Bereketli diyarımızın ähli ýerine bolşy ýaly ykbalyny eni toprak bilen baglan Lewap welaýatynyň Zähmet söýür baba daýhanlarym ýylyň-ýylyny owy hozuluk ekinlerinden bol hasyl kemale getirýärler. Olaň ata-babalarymyzdan gelýän synygdan geçen bagwançylyk usullaryny ilmiň gazananlary bilen utlaşdyrmagy bolsa, sahy toprakdan hasam bol hasyl almaga mümkinçilik berýär. Lewaply bagwanlar üçin päm paýhazym maglumatum bolup pragy ýylam iň bir bereketli ýyllaryň birine urildi. Ihlasly bagwanlar tarapyndan mögsümleýin agrotehnik säreleriň öz wagtynda durmuşa geçirilmegi netijesinde çekilen zähmet bol berekede wetsendi. Aňyrtyna wärtine göz ýetmez ýaýylyp ýatan meýdanlarda dürli görnüşli baglaryň bol hasyly kemale getirildi. Sahy toprak hasylyny bollan esildi. Bereketli hasyly kemale getirmekde welaýatda hut soňky ýyllarda tejribeli we ustad bagwanlaryň uly toporunyň ýetişendigini bellemek bolar. Lewaply bagwanlaryň kärine mülk ýerlerde çeken ihlasly zähmeti netijesinde kemale gelen hasyly bolluk bilen esilen miweli baglar gözüňde okunurýar. Bu miweler diňe bir özüniň daşky görnüşi bilen tapawutlanman eýsem ýokumlylygy şeýlede insan saglygyny berkitmekde oňoýly täsiri, ekologiýa taýdan arassalygy bilen häsiýetlenýär. Baglyk meýdanlarda häzirki wagtda iň gyzgalaňly döwür. Bir kemsiz besip ýetişen miweleri öz wagtynda ýygnamaklyk işleri köpçülikleýin dowam edýär. Welaýatda baglardan bol hasyl almakda esasanam Saýed etrawynyň Gülistan daýhan birleşiginiň ustad kärineçi bagwanlarynyň gazanýan netijeleri hasam bellenilmäge münasipdir. Şoň kunny hojalygyň bagwanlary öz kärine ýerlerinde şetdalynyň 7, almaňam 5den gowrak görnüşini, şeýle-de garalyň 5 we ýene-de ençeme görnüşli miweli baglary ustadlyk bilen ösdürip, olardan bol hasyl alyp öňde goýulan meýilnamalary artygy bilen ýerine ýetirip gelýärler. Büyük hojalygyň bagwanlary dürli görnüşli baglar kemale getirmekde diňe bir welaýatda däl, oň çäginden daşarda da giňden tanalýar. Lewaply bagwanlar tarapyndan ilmiň gazananlaryndan we döwrewap usullardan netijeli peýdalanmak bilen ýaş nahallary ýetişdirmeklige de aýratyn üns berilýär. Miweli baglar ýetişdirilende olan hasyllaryny halka ýergiderli ýetirmek maksady bilen ýerki, aralyk we giç pişýän görnüşler saýlanyp alınýar. Bagwanlar özleriniň garamagynaky baglara ýydyk işlerini her bir görnüşiniň tebigy aýratynlyklaryna görä agrotehnik talaplara laýyklykda ýola goýýarlar. Ihlasly zähmetden bereket tapýan Lewaply baba daýhanlar halkymyzyň bolelin durmuşda ýaşamagy we bagçylygyň ösdürilmegi ugruna edýän saýsy tagallalary üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.